Türkmenistan'ın halk maslahatynyň mejlisiň magtumladyna kıýaşla goramatynyň merkezi geňeşiniň agrar demokratik senaatçylar we telekeşler partiýalarynyň kärdeşler akalaşlarynyň milli merkeziniň zinanlar birleşiginiň merkezi geňeşiniň hemde parahaçylyk ganatynyň müdiriýetiniň birlikde goramaklaryna Türkmenistanyň halk maslahaty döwlet garaşdyrmamyň üstünçli ýollarymyň şöhratly üstünliklerimizin büniýady atly maslahat geçerli. İl bähwitli, yurt ähmetli kararlaryň we döwletli çözgütleriň kabul ediljekdi barada maslahatda çykyş edenler belediler we Türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadamyz hemde hormat prezidentimiz Arkadal Gahrman Serdarymyz aýdyň maksatly tutumly işleriň ulary başlyklary beslenmegini arzu etdiler. Arkadaş şäher kärdeşler akalaşyklarynyň geçiren çäresi döwrümiziň derwayt meseleleri bilen bagly boldy. Türkmenistanyň Medeniyet Ministrliginiň maddi dälmedeni miras müdürlüğiniň uramagyny geçirilen türkmen milli senetçilerini ösdürmeň meseleleri we dünýä tejribesi atly maslahat milli senetçiligi ösdürmeň we bu gurdaky dünýä tejribesini öwrenmeň meselelerine başlandy. Ýaşlar goramasynyň aşgawa şäher hemde Köpetdağ, Bagtyýarlyk, Berkararlyk büzmegini etrap geňeşleriniň, etrap häkimlikleriniň, Demokratik Partiýanyň büzmegini etrap komitetiniň guramaklaryna geçirilen maslahat öňde boljak halk maslahatyna görleýän taýýarlygyň çäklerini geçirilen çäreleriň üstüne ýetirdi. Ahly vilayet häkimligi we zinanlar guramasy, vilayet kärdeşler akalaşlary, ýaşlar guramasynyň vilayet, Akbuğday, Göktepe etrap geňeşleri, Demokratik Partiýanyň Göktepe, Akbuğday etrap komitetleriniň guramaklaryna geçirilen maslahatlary işen häsiýet mahsus boldy. 2024-nji ýylyň sentýabr aýyna geçiriljek Türkmenistanyň halk maslahatynyň ähmiýeti dogrusyna raýatlaryň arasyna geçirilen wagy nesihat maslahatlary baýmany mazmuna eýe bolýar. Demokratik Partiýanyň Balkan vilayet, Balkanawa şäher komitetleriniň zinanlar guramasynyň vilayet we şäher bölümleriniň birlikde geçirilen maslahaty pekim paýhas ummany magtumuly Praga ýylynyň rowaş ösüşlerini hemde sentýabr aýyna geçiriljek Türkmenistanyň halk maslahatynyň nowatdaky mejlisine görleýän taýýarlyga başlandy. Maslahatda çykyş edenler dünýäwi we hukuk döwletimizde halk häkimetini amala aşyrmakda durumlukly durmuş ykdysady ösüşi, halkyň bagtyar durmuşyny öpüş etmekde Türkmenistanyň halk maslahatynyň işiniň wajyp ähmiýetini noktab, Gahrman Arkadamyň we Arkadaly Gahrman Serdarymyň ýol başlygyna tutuş ýurdumyzda gazanylýan üstünlikler barada buýsunçly gurrun etdiler. Senaatçylar we telekeşler partiýasynyň Balkan vilayet komitetiniň geçirilen maslahaty Türkmenistanyň halk maslahaty halkyň bähwidine gönükdirilen diýilip atlanarly. Maslahat atnaşanlar watanymyzy täze belentlikleri anlamly alyp barýan hormat prezidentimiz Arkadaly Gahrman Serdarymyz hemde türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadamyz äger türlü işlerine rowaşlyk arzu etdiler. Şeýle mazmunaky maslahat Demokratik Partiýanyň etrap komitetiniň kärdeşler akalaşlarynyň eseni gol etrap birleşmesiniň ýaşlar guramasynyň etrap geňeşiniň guramagyny da geçerli. Maslahatlarda ýurdumyzda rowaşlyklaryň ýoly bilen rowşan geljegine anam alyp barýan hormat prezidentimiz hemde Gahrman Arkadamyz hoşalyk sözleri buýsunçly ýaňlandy. Daşary vilayetinde de şany garaşdyrmamyň 33 ýyllygynyň öňü sigiratyna geçiriljek Türkmenistanyň halk maslahatynyň nowatdaky mejlisine görleýän taýýarlyk dogrusyna maslahatlar dörejilik duşuklary ýygydaly geçirilýär. Şeýle maslahatlaryň biri kärdeşler akalaşlarynyň Daşary vilayet birleşmesiniň guramagyna geçirildi. Her bir döwletli işi maslahatlaşyp geňeş bilen başlamak halkymyzyň ata-baba dowam edip gelýän asyrly däpleriniň biridir. Çykyş edenler halk maslahatynyň mejlisi bu asyrly däbi ýöretmeň milli demokratiýamyzyň dawrlaryny ýanynyň nowatdaky nusgalyk mysaly bolar diýip bellediler. Halkymyzyň bagtyar durmuşynyň iň ýokary derejesiniň üpjün edilýäniniň ajaýyp alamatlary bolsa, hemme ugurlar boýunça ösüşlerde aýdyn görnýär diýip çykyş edenler bellediler. Şeýle maslahat Daşary vilayet medeniyet müdürlüğiniň vilayet kitapxanasynyň ýaşlar guramasynyň vilayet geňeşiniň guramagyna da geçirildi. Milli ýörelgilerimizin miýdeme dowamaty eýe bolýanlygyny aýdyn görkezýän halk maslahatynyň mejlisinde uly tutumly işlere badalga berler. Halkymyzyň bagtyarlygy ýurdumyzyň berkararlygy üçin täze taryhy kararlar çözgütler kabul ediler diýilip maslahatda çykyş edenler bellediler. Lewap vilayet kitapxanasyna zinanlar birleşiginiň vilayet bölüminiň guramagyna ösüşleri betlenýän şany zamananyň bagtyn paýly zinanlar atly maslahat geçirildi. Maslahatda çykyş edenler belin sepketleri şany ösüşler nazarlayan berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynç döwrüne ýurdumyzda amala aşyrylýan depkini özgertmeler barada giňişlendirip geçdiler. Maslahatyň dowamyna öňümüzdäki sentýabr aýyna Aşgabatda geçiriljek Türkmenistanyň halk maslahatynyň nowatdaky mejlisine şu günlerden görleýän taýýarlyk işleri barada da täsirli gurrun etdiler.
Türkmenabat Pagtygerje kärhanasyna ýaşlar goramasynyň lewap bolayt Türkmenabat şäher we çärje götüräp giňeşläriniň bilelikde goramaklaryny Türkmenistanyň halk maslahaty giňeşli ýylyň döwletli ýoly atly maslahat geçirli. Mara vilayet häkimleriniň goramagyna ösüşiň täze tapgyryna Türkmenistanyň halk maslahatynyň ähmiýeti atly maslahat geçirli. Her bir şany senäni zähmet sowgatlar bilen garşy almaklygy asyrly däwe uran welaýatyň bagtyar raýatlary her günlerde bu syýasy jemgyşlik forumuna ähli ulgamlary boýunça münasip zähmet sowgatlar bilen barmak üçin gaýratly zähmet çekýärler. Çıkışlarda Türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Alkadamyň halk häkimetini pogtalandyrmakdaky tagallalarynyň watanymyzyň hemişelik betaraplygynyň we mukaddes garaşlygynyň esaslaryny barha berki diýänligi mekan pogtalandyrylýanlygy dogrusyna giňişleýin bellenildi. Türkmen jemgyýetiniň agdybeligini, ejewitligini berkitip milli demokratiýany ösdürmekde gazanylýan üstünlikler Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gahrman Alkadamyň dörrüjülükli başlangyçlary beýik işler bilen berk baglanş kıllar diýip maslahatda çykyş edenler bu soňçlaryny bellediler. Agrar partiýanyň Mara vilayet we Mara şäher komitetleriniň Mara vilayet kitapxanasynyň bilelikde goramaklaryny Türkmenistanyň halk maslahaty watanymyzyň röwşen geljeginiň ak ýoly atly maslahat geçirli. Çykyş edenler Türkmenistanyň halk maslahatynyň nowataky mejlisine ýurdumyz boýunça görülýän taýýarlyk, parahatçylyk we adalatlylyk baradaky milli düşünjeleri özüne jemleýän konstitusiýamyzyň mukaddestligi dogrusyna täsirli gurrun etdiler. Ýolaten etrap häkimliginiň, etrap prokuraturasynyň hemde etrap gazetiniň we etrabyň jemgyşlik guramalarynyň bilelikde goramaklaryny wagt nisiga çäresi geçirilip, ol paýtatymyz Aşgabatda geçiriljek halk maslahatynyň nowataky mejlisine görülýän taýýarlyk bilen bagly boldy.